Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. İriz doğanlar, iriz Türkmenistanlılar. Şu Recep ayı başlayalı beri Kur'an-ı Kerim'i Türkmen diline hatim etmeye, yani okumana başladık. O özümüz öğreneli ve bizi dinleyenler belki okumana vakti yoklar, hem öğrensinler, dinlesinler. O sahil sesim gowdal bolup biler, hoşuňyza gitmän biler. Hakkınızı halal edin. Türkmen dilini okuyas. İsra suresi, Kur'an-ı Kerim'in 17. suresi. İsra suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 111 ayetten ibarettir. Bu surenin ilkinci ayetini giyice seyran etmek diyen manini anladayan Esra işliginin geçýändigi sebäpli bu süre şeýle adlandyrlypdyr. Süre Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç hadisesi bilen başlanýar. Soň bolsa İsrail oğullarının baştan geçirmeleri, yeketek Allah'a kulluk etmek, ene ata yaxşılık etmek, kıskanç ve isripçi bolmazlık, eklenç korkusu sebäpli çağaları öldürmezlik, zina etmezlik, yetimin ve başkanın hakkını iymezlik, tekebbir bolmazlık ýaly berent ahlak ve edep terbiye esasları barada aýdylýar. Rahman ve Rahim, mehriban ve Rahim şefaatli Allah'ın adı bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Bir giyice bendesini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i ayet mucizelerden kabirini görkezmek için Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'taki teverrügün mübarek olan Aksa mescidine seyran ettiren Allah ehli kemçiliklerden pektir. Ol ehli zat eşidýändir, görýändir. Düşündürüşi. Bir gece Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın kudreti bilen Mekke'den Kudüs'teki Aksa mescidine akidilýär. Ol yerden hem asmana akidilýär. Muňa Miraç hadisesi diýilýär. Ol bu seýahatyny Allah'ın en çemin kudretini görýär. Peygamberler ve perişteler bilen hemra bolýar. Dowzaky ve cenneti görýär. Sidratul Muntaha diýilen älemin iň çetkin okadyna çelli baryp ýetýär. Bu seyahatta 5 wagt namaz farz edilýär. Bakara suresinin soňky 2 aýaty indirilýär. Biz Musa aleyhissalama kitap Tevrat berdik ve onu İsrail oğullarına menden Allah'dan başkasını hossar tutmaň diýip olara yol görkeziji edip iyi verdik. Ey Nuh bilen bile gemide yüzen kişilerimizin zürriýatlary, taqiq ol Nuh aleyhissalam köp şükür edýän ben dedi. Biz kitapta Tevrat'ta İsrail oğullarına taqiq siz yerin yüzünde 2 gezek bozgoqluk edersiniz ve hükmen ulumsuluk edip aşağı tekebbirlenirsiniz deyip hüküm ettik. Ol ikisinin oğulkısının vakti gelinde biz sizin üstünüze ören güýçli bendelerimizi iyi verdik. Olar sizi cezalandırmak için öýlerinizin aralarına girip antadılar. Bu yerine yeterilmeli vadadı. Düşündürüşi, İsrail oğulları azıp halalı haram deyip Zekeriya peygamberi aleyhisselam öldürüp ne hakkan dökenlerinde Allah Teala onların üstüne Babul hükümdarı Buhtun Nasiri Kabir rivayetleri var, Calut'u musallat edýär. Olar İsrail oğullarının 70 biňisini yesir alýarlar ya da öldürýärler. Bu İsrail oğullarının birinci bozakçılıgydyr. Soň gaýtadan biz size olara Babil hükümdaryna karşı ýene de üstünlük verdik ve size mal, mülk, oğulları bilen medet verip san sajagyňyzy arttırdyk. Eger ýaxşylyk etseňiz, özüňiz üçin ýaxşylyk etdiňiz bolar ve eger ýamanlyk etseňiz, ýene özüňiz üçin ýamanlyk etdiňiz bolar. Ey İsrail oğulları, beýleki ikinji azgynçylygyň wadasy wagty gelende yüzüňizi gara etmekleri, öňkü gezek girişleri ýaly Kudüs'taki mescide weýrançylyk etmek maksady bilen girmekleri ve eýlen zatlaryny haraplap ýok etmekleri üçin düşmanlaryňyzy täzeden size musallat etdik. Düşündürüşi, tefsir kitaplarını İsrail oğullarının başına ikinci gezek gelen musibatyň sebebi hükmünde onların azgınçılık edip Yahya aleyhisselam peygamberi öldürmekleri ve İsa aleyhisselam peygamberi öldürmek istemekleri ýaly
sebäpler agzalyk geçilýär. Belki Perwerdigäriňiz size merhemet eder. Eger azgynçylygyňyza dolansaňyz, biz hem sizi helak etmäge dolanarys. Biz dowzaky kapyrlar üçin gurşap alyjy zyndan etip goýduk. Elbetde bu Kur'an insanlary iň dogry ýola gönükdirýär we ýaxşy işleri edýän möminlere taky uly sylagyň bardygyny buşlaýar. Taky ahirete iman getirmeýän kişiler üçin bolsa ejirli azaby taýýarlap goýduk. İnsan Allah'dan ýaxşylyk sorap dilek edişi ýaly başyna kynçylyk gelen mahaly ýamanlyk dilep hem dilek eder. İnsan ören gyssanmaçdyr. Düşündirişi bu ayette insanyň kär halatda başyna düşen kynçylyklary sabırlylyk we zähmet bilen ýeňip geçmek ýerine öz ölümini dilemek, gargyş etmek, haram ýa-da halallygyna garamazdan mal mülk edilmek ýaly ýalňyş ýollar bilen Allah doğa dilek edýän halatlaryny hem bolýandygy aýdylýar. Biz giýjäni we günlügi gudratymyzy görkezýän iki alamat etip goýduk. Giýjäniň alamatyny aýy dinç almaňyz üçin öçürdük. Günlügiň alamatyny güni rızkalyňyzy Perwerdigäriňiziň pazly kereminden islemeňiz üçin, ýyllaryň sanyny we aý günüň hasabyny bilmek üçin aýdynlyk etip goýduk. Şeýdip ähli zady açykdan açyk beýan etdik. Biz her insanyň guşuny, amalyny öz boynuna bagladyk. Kıyamet günü onun üçin eden işleri öňüne açylyp goýuljak bir kitap çykararys. Oňa kitabyny oka. Bugün hasaba çekici hukmyny özüň üçin yeterlikdir diýler. Kim dogry ýola düşse, diňe özü üçin düşýär. Kim dogry ýoldan azaşsa, diňe öz ziýanyna azaşýar. Hiç bir günäkär özgäniň günäsini götermez. Biz tä peýgamberi iberýänçäk hiç bir kowma azap bermedik. Biz bir şäheri, ýurdy helak etmek isleýänimizde ol şäheriň, ýurdyň ynjyk baş tutanlaryny dogry ýola gelmegi emir ederiz. Ýöne olar ol ýerde bozoklyk ederler. Şeýdip ol ýurdyň üstüne söz azap wajyp bolar. Biz hem ol ýurdy ýumrup weýran ederiz. Biz Nuh'dan soňky nesillerden hem ençäsini helak etdik. Senin Perwerdigäriň bendeleriniň günälerinden dol habardardyr, görüp duramdyr. Kim bu çalk geçen dünýäni islese, ol ýerde oňa isleýän kişimize, isleýän zadymyzy eglemän bereriz. Soň oňa dowzak taýýarlarys. Ol dowzaka ryswa edilen, kovulan halda girer. Kim ahireti islese, mömin bolup, onun üçin münasip zähmet çekse, ine olaryň zähmeti şükranalyk bilen gaýtarylar. Her birine, olara da, dünýäni isleýänlere de, bulara da, ahireti isleýänlere de senin Perwerdigäriň nygmatyndan bereriz. Senin Perwerdigäriň nygmaty hiç kime gadagan edilen däldir. Biziň nädip bu dünýäde olaryň ençesinden üstün edendigimize bir seret. Elbetde ahiret bu dünýäden derje taýdan hem has beýikdir. Üstünlük taýdan hem has beýikdir. Allah'ın ýany bilen başga bir Hudaý tutunma. Şeýle etseň ryswa edilen we ýardamsyz, ýalňyz taşlanan halda galarsyň. Senin Perwerdigäriň ýalňyz özüne ibadet etmeňizi we ene ataňyza ýaxşylyk etmeňizi emir etdi. Ol ikisinden, ene atadan biri ýa-da her ikisi senin ýanynda garlyga ýetse, olara üf hem diýme, olary azgyrylma. Ol ikisine hoş, mülayim söz aýt. Ol ikisine mehribanlyk bilen pesberlik ganatyny ýaý we aýt: Ey Perwerdigärim, meni çağa wagtym rehimdarlyk bilen terbiýelep östürüşleri ýaly olara da merhemet et. Perwerdigäriňiz siziň kalplaryňyzdaky zatlary ören gowy bilýändir. Eger sizler ýaxşy kişiler bolsaňyz, elbetde ol tawba eden ýaxşy kişileri bagyşlaýjydyr. Garyndaşlara, garyplara we ýolakça hakyny ber. İsripçilik edip sowurma. Takyk sowurýan isripkärler şeytanlaryň doganlarydyrlar. Şeytan bolsa Perwerdigärine ören näşükür bolupdy. Eger eliňne berere zadyň bolmanlygy üçin Perwerdigärinden gelmegine umidigärlik bilen garaşan rahmetiň, bereketiň sebäpli olardan garyplardan ýüz öwürýän bolsaň, onda olara bolmany mülayim,
gövün alıcı söz bir ayt. Düşündürüşi Bilal, Süheyb, Salim, Mahça ve Habbab ýaly garip sahabalar radiyallahu anhum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yardım bilen güzranlaryny alýardylar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara bermäge zat tapmadyk ýagdaýynda olardan uýalyp aýdara söz tapman ýüzüni sowurdy. Ýöne Allah'dan olara rızkal yardım bermegini isläp dilek ederdi. Ine bu aýatda Peygamberimizin olara bermäge zady bolmadyk ýagdaýynda olara ýaxşy söz aýdyp göwünlük bermegin diýer. Elini boynuna bağlama, kıskanç bolma, isripçil bolup, elini bütünle açıp hem goýberme. Şeýle etsen, ýazgyrlan ve biçare galan halda bolarsyň. Şüphesiz senin Perwerdigaryň rızkaly islen kişisine giňden ýaýar ve islen kişisine de dar eder. Taqiq ol bendelerinden habardardır, onları görüp durandır. Gariplik korkusy bilen çağalaryňyzy öldürmeň. Onlara da size de rızkaly biz berýäris. Taqiq olary öldürmek ören uly günädir. Zina golaylaşmaň. Çünkü ol aňyrbaş bir hayalykdyr, bozuklukdyr, ören yaman ýoldur. Hak goňuz bolmasa, nähak yere Allah'ın haram, gadagan eden janyny almaň. Kim nähak yere öldürilse, onun öldürülen adamın hossaryny ağır almaga hukuk berendiriz. Öldürülenin hossary, ganhory öldürmekde hetten aşmasın. Çünkü ona kasas etmeye hukuk berilip yardım berilendir. Yetimin mal mülkünü te ol kamillik yaşına yetýänçe diňe iň gowy tärde golaylaşyn. Onun emlägini gereksiz yere sarp etmeň. Gowy gözekçilikde saklan. Ähde ve paly bolun. Çünkü ähdi peýmanyna berilen sözde jogapkärçilik bardyr. Anyk bilmeýän zadyňy eýerme. Çünkü kulak, göz ve kalp bularyň ählisi ondan anyklaman eýeren zadyňdan jogapkärçilige çekiler. Yer ýüzünde menmenlik edip gomparyp hem ýöreme. Çünkü sen hiç kaçan yeri hem ýaryp bilmersin ve uzalyp dağlara hem yetip bilmersin. Bu aýdylyp geçiren yaman zatlaryň ählisi senin Perwerdigaryň ýanynda halanmayan zatlardır. Ine bular Perwerdigaryň öz hikmetinden sana wahy eden zatlaryň käbirleridir. Allah'ın ýany bilen başga bir Hudaý tutulma. Şeýle etsen ýazgyrlan ve Allah'ın rahmetinden gowulan halda dowzaha oklanarsın. Ey Allah şärik goşanlar! Perwerdigaryňyz size ogullary saýlap berip, özüne periştelerden gyzlar edindimi? Taqiq siz ören agyr hem günä söz sözleýärsiniz. Kasam bolsun, biz bu Kur'anda adamlaryň pent almaklary üçin aýatlary dürli görnüşlerde beýan etdik. Ýöne bu pent nesihatlar olaryň kejirligi sebäpli diňe hakykatdan daşlaşmaklaryny artdyrýar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt, eger olaryň aýdyşlary ýaly ol Allah bilen bile başga hudaýlar hem bar bolsady, onda olaryň her biri arşyň eýesine golaylaşmak ýa-da ondan üstün çykmak üçin bir ýol, çäre gözlerdi. Olaryň aýdýan zatlaryndan ören ýokary, beýik bolan Allah ähli kemçiliklerden daşdyr we päkdir. 7 gat asmanyň, yer we bularda bar bolan zatlar onu tesbih edýärler. Oňa hamdy sena bilen zikir aýtmaýan hiç bir zat ýokdur. Ýöne siz olaryň hamdy senasyny bilmersiňiz. Taqiq ol halimdir, howlugyan däldir, bagyşlaýjydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen Kur'an okanynda senin bilen ahirette iman getirmeyen kişilerin arasına görünmeyen gizliğin bir perde çekýäris. Biz olaryň Kur'ana düşmezdikleri için kalplarının üstünde perde, kulaklaryna agyrlyk, kerlik döretdik. Sen Kur'anda Perwerdigaryň ýeketäkligini ýad edeninde olar ýyzlaryna öwürilip gaçyp giderler. Biz olaryň sana kulak asýan wagtynda näme sebäpden kulak asýandyklaryny we azara pişirdaşyp ol zalim kişileriň möminlere siz jadylanan adamdan başgasyna eýermeýärsiňiz diýenlerini ören ýaxşy bilýäris. Gör, olar seni palça, şahira, jadylanan adama deňäp nähili misallar getirdiler. Şeýdip olar hak ýoldan azaşdylar. Indi olar dogry ýol tapyp
başarmazlar. Olar biz ölüp sünk ve oranın toprak bolanımızdan soň täzeden dirildiler mi diýerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayt, daş bolun ya demir bolun. Ya da göwnüňize ören kyn bolan başga sizin düşünjäňize görä yaradylmasy mümkin bolmayan zatlardan bir yaradylan zat bolun. Bari bir Allah sizi dirilder. Yine olar ölelimizden soň bizi kim gaýtaryp getirer diýerler. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayt, sizi owal bir gedek yaradan Allah gaýtaryp getirer. Olar sana kellelerini ýaýkap ol haçan bolar diýerler. Ayt, belki de ýakynda bolar. Allah ol gün sizi diriltip çağırar. Siz şol wagda ona hamdy sena bilen jogap berersiniz we dünýäde ören az wagt galandyr öýdersiniz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bendelerime ayt, olar iň ýaxşy sözi sözlesinler. Çünkü şeytan olaryň arasyna tow salar, ağızlaryny ağlartmak isler. Taqiq şeytan adamlar üçin açaçan düşmandır. Ey adamlar, Perwerdigäriňiz sizi has gowy bilýär, tanaýar. İstese size merhemet eder, istese de size azap verer. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni olaryň üstüne vekil, jogapkar edip iyi vermedik. Senin Perwerdigäriň asmanlarda we ýerde bar bolan kişileri has gowy bilýär we olardan islanyny peýgamber edip saýlaýar. Kasam bolsun, biz peýgamberleriň käbirlerinden üstün etdik, Dawuda Zebur'u verdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayt, ondan başga Hudaý hökmüni öňe sürýänleriňizi hem çağırın. Olaryň sizden bir ziýany dep etmäge ve başka tarapa sowmaga güýçleri ýetmez. Olaryň ýalbarýan ve kömege çağırýan perişte, jyn, Üzeyr, Meryem ve İsa peýgamber aleyhissalam ýaly kişileriniň özleriniň perwerdigärini has golay bolmak üçin araçy ýol gözlerler. Onuň rahmetini umyd ederler ve onuň azabyndan gorkarlar. Taqiq senin perwerdigäriň azaby korkunçdur. Kıyamet gününiň biziň helak etmejek ýa-da ören agyr azap bilen cezalandyrmak, hiç cezalandyrmajak hiç bir şäherimiz, ýurdumuz ýokdur. Bu kitapda Levh-i Mahfuzda ýazylandyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah şärik goşanlaryň senden isleýän ayatlaryny, mucizalaryny iyi vermekden bizi dine owalkylaryň olary ýalan hasaplamaklary saklady. Biz Semud kawmuna äşkär mucize olan düýäni verdik. Olar onu öldürmek bilen özlerine zulüm etdiler. Biz mucizeler dine gorkuzmak, duydurmak üçin iyi edýäris. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bir wagt sana senin perwerdigäriň adamlary gawap goýandyr diýipdik. Biziň sana gorkadan düýşümizi ve Kur'anda näletlenen zakkun ağacını adamlara imana gelmekleri üçin synak etip koyduk. Biz olary türlü mucizeler bilen gorkuzýarys. Ýöne bu olaryň dine uly azgynçyklaryny has hem artdyrýar. Bir wagt biz periştelere adama secde edin diýenimizde olar secde etdiler. Dine iblis secde etmedi. İblis palçykdan yaradan kişiňe secde edeýinmi diýdi. İblis şu menden üstün eden kişini gördünmü? Onun menden nämes artyk? Taqiq eger meni kıyamet gününe çelli diri kaldırsan şüphesiz onun zurriyadyny gol astyma alaryn, azdıraryn. Olardan diňe asanlysy sana gulluk ederler diýdi. Allah git gün bol. Olardan kim sana tabi bolsa taqiq yeterlik azap hökmüni dozak siziň jezanyz bolar. Olardan güýjüň yetenini sesin bilen azdyryber. Olaryň üstüne atly we piýada goşunyň bilen galmagallap çöz. Olaryň mal mülklerini, çağa çugallaryna şärik bol. Olara yalan wada ber. Şeytan olara yalandan başga zady wada bermez diýdi. Elbette sen meniň ihlasly bendelerim üstünden hökmürawanlyk edip bilmezsin. Vekil, gorokçy bolmakda seniň perwerdigäriň yeterliklidir. Ey adamlar, siziň perwerdigäriňiz ol Allah özüniň fazly kereminden rızkalyňyzy gözläňleyip deňizde siziň üçin gemini yüzdürýär. Taqiq ol size rahim şefaatlidir. Size deňizde kynçylyk, afat ýoluganyny
sizin dile edip çağıryanlarınız yitirim bolar. Dine onun özü galar. Yöne sizi uğru yere çıkarıp halas edenimizde Allah boyun bolmaktan yüz översiniz. Elbette insan ne şükürdür. Allah'ın sizi uğru yerde yer bilen yeksan etmeyeceğini ya da üstünüze daş soğurayan harasat ivermeyeceğini sizin inamınız var mı? Ondan son özünüze gorokçu hem tapmarsınız. Ya da sizi yine gaytadan ona denize gaytarıp üstünüze apı tufanı verip näşükür olup inkar etmeniz sebepli hem sizi gark etmeyeceğinize inamınız var mı? Ondan sonra özünüz için bize karşı kömekçi hem tapmarsınız. Kasam bolsun, biz Adam oğlunu neslini yerde ve denizde uluglar arkalı alıp gittik. Olara pek güzel rahatlardan rızkalı verdik. Onları yaradan rahatlarımızın köpsünden mertebelep üstün ettik. Kıyamet günü toporlara bölünen insanların her birini öz imamı baş tutanı bilen çağırırız. Kimin kitabı tağından verilse yine olar kitaplarını şatlık bilen okarlar. Ol gün olara cünnek yâli hem zulüm edilmez. Kim şu dünyada gapıl olup kör olsa ol ahirette hem kör olur ve ol körün ahiretteki yolu hasta guzaplı olur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah şerik koşanlar, biz sana vahiy eden zatlarımızdan seni daşlaştırıp bize karşı başka dağda toslap tapmağın için tas seni fitne aldava düşürüptüler, aldattılar. Yine şonda seni olar özlerini dost edinirler. Eger biz seni puhtalap saklamadık olsak, taqiq sen olara az hem bolsa mail olacaktın. Şeyle olanına taqiq biz sana yaşayışın külfetini koşarap, ölümün ağusunu da koşarap dattırardık. Son bize karşı sana yardım verecek hiç kişini hem tapıp bilmezdin. Düşündürüşü Allah şerik koşanlar İslam dinini kabul etmek için Peygamberimizden özlerinin kabul şartlarını kabul etmeni talep ettiler. Sonunda Allah Teala peygamberi äga edip yukarıdaki ayetleri indirttir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, onlar seni ol yerden yurdundan çıkarmak için sana eziyet verdiler. Şeyle olanla onların özleri hem senden sonunda az vakit yaşadılar. Peygamberini yurdundan çıkaran kavmin helak edilmeyi bizim senden önkü veren peygamberlerimizden kalan kanundur. Sen bizim bu kanunumuzda ütköçlük tapmarsın. Gün ortadan ağandan təgiycanın qaranqılığına çelli, öyle ikindi, akşam yatsı namazı doğru bercayet ve ertir namazını oka. Çünkü ertir bilen okalayan namaz şayatlıdır. Düşündürüş, bu ayette keskitli vaxtlarda okalayan 5 vaat namaza hem de gündüzki işleri goyokçuluk ediyen perişteler bilen giyeceki işleri gözölçülük ediyen periştelerin novatlarını çalışanlarına tir namazını okayan adamlara şayat bolyandıklarına işaret ediliyor. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, giyece oyanıp sana mahsus olan nepil teheccüd namazını oku. Şonna Perverdigarın seni makamı mahmuda övga münasip olan derece yetirir. Ey Muhammed sen, ey Perverdigarım, beni giyecek yerime doğruluk, salamatlık bilen giyiriz. Çık yerinden hem doğruluk bilen çıkar. Bana öz huzurundan kömekçi güç ver. Hak geldi, batıl zatlar yok oldu. Taqiq batıl yok bolucudur deyip ayt. Biz Kur'an'dan müminler için şifa hem de rahmet olan zatlar ayetleri indiriyeriz. Yani bu ayetler zalimlerin inkar etmekleri sebepli dine ziyan çekmegini arttırır. Biz insanın nıgmat verenimizde ol bizden yüzünü sovar ve ters tarafa öwürlüp daşlaşar. Ona yamanlık yetse umidini yitirer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, her kim öz kuruluşunu, huy hasiyetine göre amal eder. Son sizin perverdigarınız kimin has doğru yolladığını in o bilyendir. Senden ruh hakta sorayarlar. Ayt, ruh Perverdigarımın emrindedir. Bilyen işlerindedir. Size ılımdan dine az pay verildi.
Eger istesedik, sana vahiy ediyen zadımızı senden keserdik. Son bize karşı özün için bir yardım verecek vekil hosar tapmarsın. Eger vahiy kesilmeyen bolsa, onu bu dünya perverdigarinden gelen rahmet sayesindədir. Taqiq onun sana olan fazlı keremi veren uludur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, eger insanlar ve cinler Kur'an'ın mengzeşini getirmek için cemlenselerken mengzeşini getirip bilmezler. Hatta olur birleşip birilerine yardım verselerken bunu başarıp bilmezler. Kasam olsun, biz bu Kur'an'ı adamlara her türlü misali övran beyan ettik. Şonda da insanların köpsi halktan yüz övrüp dine kafirliğe baş koşýar. Olar Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı biz hiç kaçan sana ta yerden çeşme çüldürüp çıkaryançan ya da senin hurmadan ve özümden bir bakcan olup onların arasından çeşmeler coşturup aktıryançan iman getirmeriz. Ya senin öňe sürüp aytışın ýaly bizim üstümüze asmandan helak edici parçalar düşür. Ya peygamberliğini subut etmek için Allah'ın ve pirişteleri yüzbe yüz et. Ya senin altından bir öýüň olsun ya da asmana çık. Hatta bizim okumağımız için bize kitap indirmesen senin asmana götürülmene de hiç kaçan inanmarız dediler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, menin perverdigarim ähli kemçiliklerden päkdir. Bular menin işim däl. Eýse men diňe ilçi peygamber edip iýerilen adam dälmi? Adamlara doğru ýoly görkezüji peygamber gelende onların iman getirmegine Allah peygamber edip perişten däl-de adamy iýerdimi diýen sözlerinden başga zat päskel bolmady. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, eger yer yüzünde perişteler adamlar ýaly rahat yerleşip gezip ýören bolsalardy, elbette olara asmandan bir perişteni peygamber edip iýererdik. Ayt, menin bilen sizin aranızda menin peygamberlerime şayat bolmak doğrusunda Allah yeterliklidir. Taqiq ol bendelerinden habardardır. Ähli zady görüp durandır. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah kimi doğru ýola uruktursa, ine ol doğru ýola urukturulan kişi bolar. Kimi azyşdyrsa, sen hiç kaçan olur için ondan başka dostlar yardım verecek kişiler tapmarsın. Biz kıyamet gününde onları yüzünlüğüne sürülüp dozaka alınıp gidilecek halde kör, lal ve ker kişiler edip düzelderiz. Onların ahirki baracak yeri dozaktır. Dozakın odu sönü uğrandı onları yakmak için alavlı odu arttırırız. Bu onlara bizim ayetlerimizi inkar edendikleri hem de biz sünk ve kül balanımızdan son täzeden yaratılıp dirildiler ismi diyendikleri sebepli verilecek cezadır. Olar asmanları ve yeri yaradan Allah'ın özlerinin mengzeşini yaratmağa gücünün yetýändigini görmediler mi? Allah onların ölmegi ve dirilmegi için bir wagt belläp goýandyr. Munda hiç ýeri şüphe ýokdur. Ýöne zalimler kafirlikten, inkar etmekten başka zady kabul etmeýärler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen kafirlere ayt, eger siz perverdigarimin rahmet hazinalaryny eýe bolsadyňyz, sarp etmek bilen torjagyndan gorkup puhta saklardyňyz. İnsan eren gyskançdyr. Kasam bolsun, biz Musa aleyhissalama äşkar 9 ayet mucize verdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, İsrail oğullarından sonra Musa olara gelende Firavun ona, ey Musa, doğrusu men senin jadalanandygyny güman edýärim diýdi. Musa aleyhissalam hem kasam bolsun ey Firavun, sen bulary meniň peygamberlerime äşkar delil edip asmanlaryň we ýeriň perwerdigarinden başga biriniň indermändigini bilýärsin. Ey Firavun, doğrusu men senin helak ediljekdigini çak edýärim diýdi. Firavun olary Musa aleyhissalam ve İsrail oğullarını ol yerden kovup çıkarmak istedi. Biz olsa onu ve onun bilen bile bolan kişilerin ehlisini denize gark ettik. Şondan soň biz İsrail oğullarına şu yerde yerleşin. Ahiret vadası kıyamet günü gelende sizi hemmeňizi garym gatym edip ähliňizi maksat meýdanyna getiririz diýdik. Biz onu Kur'any hak ve hikmet bilen indirdik. Ol hem hak, hakikat bolup indi. Biz seni diňe buşlaýjy
ve duydurucu edip iýerdik. Biz Kur'any adamlara ýuwaş-ýuwaşdan okumak üçin sürelere, ayetlara böldük. Biz onu bölek indirdik. Aýt, isle o Kur'ana inanın, isle inanma. Taqiq ondan Kur'an gelmezden öň özlerine ilim berilen kişiler Kur'an okulan wagtynda başlaryny ýere goýup Allah'a secde ederler. Olar Perwerdigarymız ähli kemçilikden päkdir. Taqiq Perwerdigarymyzyň wadasy hökman amala aşar diýerler. Olar aglap başlaryny secde goýarlar we Kur'an olaryň Allah olan hormatyny, gorkusyny artdyrar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, isle Allah diýip, isle Rahman diýip dilek edin. Allah'ın haýsy ady bilen dilek etseňiz edin. Onun gözel atlary bardyr. Namaz okanynda Allah şärik goşanlar eşidip dil yetirmezler ýaly sesini gataltma. Sahabalar eşitmejek derecede gizlin hem okama. Bu ikisinin arasında bir ýoly tut. Aýt, hamdy sana perzent edinmedik, hökümdarlykda özüniň şärigi bolmadyk, zelillikden ýany bir hossara mätäçlik çekmek ýaly derdi bolmadyk, Allah mahsustur. Ey Muhammed, onu özüne laýyk zikir bilen beýgel. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inni eseluke imanen daima ve eseluke kalben haşe ve eseluke ilmen nafi ve eseluke yakinen sadık ve eseluke dinin kayyim ve eseluke afiyette min kulli belek ve eseluke timamel afiyek ve eseluke devamel afiyek ve eseluke şükrül afiyek ve eseluke naz. Allahümme eşkili zalimine bil zalimin ve ekricnen beynihim salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fi ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Allah'ım ya Rabbi hakkımıza hayrat ve hasenat nasip eyle, zalime karşı dik başlı imanımız, kalbimizde kuvvetli iman bilen ağzı birlikte cevşikte görüşmemizi ve ona karşı yegmemizi müyesser eyle. Amin. Allahu ekber. Kıyım gününe olan Müslüman bendilerin ümmeti Muhammed özün yardım edeveri. Allah'a emanetsiniz ezilleşler. Sağ olun izleriniz için. Sağ olun dinleriniz için. Nesip olsa indiki okuyacak ayetimiz Kehf suresi, Meryem suresi ve Taha suresi bolar. Onu hem Allah nasip edenden ertirde devam ederiz. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı cumalar. Özünüze kavuşar edin. Allah'a emanetsiniz. Allah cansız kovalasın.